Salam Beki, bir tanış olup leşeğinden geldik. Siz Instagram sahipanızda täze bir klip işläp oturanıňyz goýupsyňyz. Şo klip hakynda bir azajyk tanışdyraň. Salam sizi hoş gördüm. Geleniňizde iket begenim. Sag bolun. Siz şu wagt kimin klipini işleýäňiz? Bu klip Begmurad Annamuradyň klibi DJ Bega. Men oğlum Hemrali hem Began öz oğlu Ayhan Üçolway geldi. Näme üçin Üçolway diýerler? Aydymyň ady Owadan ömür. Ondan sonra Owadan ömür bolan soň Bega bilen özümiz maslahat etdik. Hem çağalar goşulydyk ömür. Owadan ömürde şeýip şatlanyp begenip aýlanyp görüşleri. Hem özü ulular hemmex Owadan ömürde ýaşaýan manyny bermek üçin. Bu klibiň beýle kliplerden näme tapaguty bar? Buň tapaguty entek türkmen aýdymçylarynyň arasynda 360 gradusda alınýan kamerada hiç bir klip ýok. Şu klibim tapaguty şonu